Owanistanın paýtagty Kabylda Fransiýanyň satiriki Charlie Hebdo jurnalynda Muhammed Peýgameriň şekillendirilmegine garşy ýürüş geçirildi. Charlie Hebdo nesiriniň soňky sanyndan bäri musulman dünýäsinde protestler bolup geçýär. Jurnal 7-nji ýanwarda nesiriň Parisdaky daratyna amala asyrylan ganyny hüjüme ýaş döküp duran Muhammed Peýgamberiň suratyny çap edipdi. Yankı gurrungyny eden wakalarymyz bilen baglylykdaky ýeni bir protest Pakistanyň Demirazak günbataryndaky Peshawar şäherinde geçirildi. Bu demonstrasiýa Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň dini partiýalary tarapyndan ornaldy. Täjikistanda Duşanbeýanyň Islam Instituty geçen ýyl 382 tany talibyň okuwdan çykarlandygyny ma'lum etdi. Bu ýokary okuw jaýynyň direktorunyň orunbasary talipleriň okuwy ýetişmeýänligi we institutyň özüňe alyp barmak boýunça talaplaryny berjaý etmeýändikleri üçin çykarlandygyny ma'lum etdi. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.